Essalawmaleýkim mähriban adamlar! Biz ýurdumyzyň telekeçileriniň dykgatyna şulary ýetiresimiz gelýär. Islendik önümiň ýa bolmasa hyzmatyň girdeji getirmegi üçin ilki bilen ol meşhurlyk gazanmaly. Dünýä ulag hyzmatlary hojalyk jemgyýeti size öz önümleriňizi daşary ýurtlarda görkezmäge hem-de daşary ýurt bazarlaryna çykarmaga mümkinçilik döredýär. Siz bu kompaniýanyň kömegi bilen Türkiýe döwletinde geçirilýän halkara sergilere gatnaşyp bilersiňiz. Nextagen, Solar Storage, Kapi ýaly sergilerde öz önümleriňiz bilen gatnaşmak isleýäňizmi? Munuň üçin gerekli bolan resminamalaryň we hyzmatlaryň ählisini Dünýä ulag hyzmatlary hojalyk jemgyýeti öz boýnuna alýar. Kompaniýa size ekonom, standart we biznes tariflerini hödürleýär. Ekonom tarifine nämeler girýär? Wiza resmileşdirmek, uçar peteklerini satyn almak, sergä gatnaşmak üçin registrasiýa, amatly myhmanhanany bronlamak, standart tarifine girýän hyzmatlar, wiza resmileşdirmek, uçar peteklerini satyn almak, sergä gatnaşmak üçin registrasiýa, transfer, Müşderiniň islegine görä myhmanhanany bronlamak hyzmaty. A biznes tarifine girýän hyzmatlar bolsa şular, wiza resmileşdirmek, adaty bolşy ýaly uçar peteklerini satyn almak, sergä gatnaşmak üçin registrasiýa, bäş ýyldyzly myhmanhanany bronlamak, transfer we terjimeçi hyzmaty. Sergilere gatnaşyň, telekeçiligiňizi ösdüriň, dünýä bazarlaryna çykyň mähribanlar! Dünýä ulag hyzmatlary hojalyk jemgyýetiniň hyzmatlaryndan hem peýdalanyň. Kompaniýa bilen habarlaşmak isleýänler üçin gerekli maglumatlar eýýäm siziň ekranlaryňyzda. Dünýä ulag hyzmatlary, hemişe siziň hyzmatyňyzda.